Meň adym Eneş, Hyrat tarapdan. Bu çetik namaýyş dokmamyz bar. Hyratyň türkmenleriniň dokmalaryny namaýyşa goýduk. 2 gün bolýar gatnadyk bärik. Boljak gowy. Ýöne on ýalak harydy hiç boljakda iliň tawanaýsy ýok bulary alara. Görmesini bolsa gördüler. Ýöne tawanaýsy biziň Afganistanymyzda ýok ki muny dokmalary alarlar ýalak. Daşary ýurtda wada berdi wezir. Indi iberjek diýdi, namaýyş beriň diýdi. Göräli nätýärler, iberýärlermi, hakykatmy ýa dälmi? Türkmenistan bilen kararda etdiler, ýöne heniz hiç kömek zat bolmady, bärik bize ýetmedi, biz-ä görmedik. Özümiz dokmany dokap daşaryk çykarýas, ýöne hiç kim heniz zat kömekler bize ýetenok heniz. Türkmenistan kömek eder diýen umydyňyz barmy? Umydymyz bar kömek ederler. Öňem edipdirler türkmenlerine, öz türkmenlerinem edipdir, Afganystana köp kömek edipdir. Indem şu halyny ýokary galdyrmasy üçin kömek etjek diýip wada berdi, imza atdylar, indi kömek ederler.